Ine Stanford Üniversitesi. Bilýäňiz, dünýäniň iň gowy üniversitetleri haýsysy Harvard, Stanford, MIT, Cambridge, Oxford. Bular aslında bir ýönden gowy diýerlerden hani şu birinji, şu ikinji diýmek ol dogram derler. Ine biz şu wagt ne çağıra bilen ilka San Jose şäherine bardyk. Biz bulara gepleşip etmeyip atawatan dünýäde gepleşimizi atawatan TV YouTube kanalymyzda ýetirir. Ine bilen häzir şu Stanford Üniversitesi. Bizim makul sözlük taslamamız ine şu kampüste döredi. Ben 2 ýere gelipdim. Bu Silikon Jülgetine yerleşýär, Kaliforniyada, Palo Alto şäherinde. Ine şu wagt arzu eden zatym birim. Hudaýa şükür. Sağlam bilen gelip ine şularda görkezmekdi. Ilham almak üçin, gelecek planlar etmek üçin men pirimçe gowy ýer. Ine şu ýerden hem gyta çykdy. Palo Alto'dan Stanford Üniversitesinden yetili isteýäňiz bar bolsa, hem ýa-da nesip etsin görmek, gelmek, okumak.